Birnäçe sagatdan soňra türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyz Wena şäheriniň Wena-Şwehat Halkara howa menziline geldi. Howa menzilinde Gahryman Arkadagymyzy Awstriýa Respublikasynyň hem-de ýurdumyzyň resmi wekilleri mähirli garşyladylar. Mälim bolşy ýaly, Türkmenistan we Awstriýa hyzmatdaşlygy ähli ugurlar boýunça giňeltmäge ygrarlydyklaryny tassyklaýarlar. Türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyz Awstriýa Respublikasyna saparynyň çäklerinde Türkmen-Awstriýa jemgyýetiniň ýolbaşçysy Neda Berger bilen duşdy. Hanym Berger duşmaga wagt tapandygy üçin türkmen halkynyň Milli Liderine hoşallyk bildirip, Gahryman Arkadagymyzyň dostlukly ýurda şu gezekki saparynyň döwletara gatnaşyklary pugtalandyrmagyň hem-de özara bähbitli hyzmatdaşlygy giňeltmegiň ýolunda möhüm ädim boljakdygyny belledi. Gahryman Arkadagymyz hoşniýetli sözler üçin minnetdarlyk bildirip, hanym Neda Bergeriň türkmen-awstriýa jemgyýetiniň ýolbaşçysy höküminde iki ýurduň arasyndaky gatnaşyklaryň ösdürilmegine uly goşant goşýandygyny aýtdy. Duşuşygyň barşynda bellenişi ýaly, ikitaraplaýyn medeni-ynsanperwer gatnaşyklar yzygiderli pugtalandyrylýar. Şunda özboluşly döredijilik birleşmesi bolan Galkynyş türkmen-awstriýa simfoniki orkestrine aýratyn üns çekildi. Neda Berger türkmen halkynyň Milli Lideriniň başlangyjy bilen döredilen bu toparyň iki ýurduň zehinli sungat ussatlaryny bir ýere jemläp, Gündogar bilen Günbataryň arasynda özboluşly sungat köprüsini emele getirýändigini aýtdy. Türkmen halkynyň Milli Lideri Neda Bergeriň köp ýyllaryň dowamynda türkmen-awstriýa jemgyýetiniň ýolbaşçysy höküminde iki ýurduň arasyndaky dostlukly gatnaşyklary ösdürmäge goşýan goşandyny belläp, bu jemgyýet bilen hyzmatdaşlykda geçirilýän medeni çäreleriň möhüm ähmiýetini aýtdy. Öz gezeginde hanym Berger alyp barýan işine berýän ýokary bahasy üçin tüýs ýürekden hoşallyk bildirip, türkmen halkynyň Milli Lideriniň Awstriýa bilen Türkmenistanyň arasyndaky hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny pugtalandyrmaga gönükdirilen başlangyçlarynyň möhüm ähmiýetini belledi we Gahryman Arkadagymyzyň hem-de hormatly Prezidentimiziň berýän yzygiderli gollawlarynyň ýurtlarymyzyň arasyndaky medeni-ynsanperwer gatnaşyklary ösdürmegiň binýady bolup durýandygyny aýtdy. Duşuşygyň ahyrynda Gahryman Arkadagymyz hem-de Neda Berger medeni hyzmatdaşlygyň Türkmenistan bilen Awstriýanyň arasyndaky gatnaşyklaryň mundan beýläk-de ileri tutulýan ugurlarynyň biri boljakdygyna berk ynam bildirip, birek-birege iň gowy arzuwlaryny beýan etdiler.